Türkmen medeniyet işgärlerini üzerine. Hormatly şahirlerimiz, yazıcılarımız, bagşy sazandarlarymyz, suratkeşlerimiz, aktyorlarymyz, rejissörlerimiz we sungut muallimlerimiz. Medeniyet bu dini häkimetin beligi däl, eýsem ol halkyň ynsagydyr. Geçmişiň we geleceğiň ruhudyr. Ol dini azat pikir we erkin doýu bar ýerine ýaşabiler. Häzirki wagtda Türkmenistanda aladaly ýagdaý ýüze çykýar. Medeniyet, halkyň jewitleşmesi we ösüşe höwetlendirmeli güç, inni köplenç dine belli adımları öwmek üçin kullanýar. Şahirlerimiz ýolbaşçylary öwýän tetirler ýazýarlar. Aýdymçylar ýolbaşçylary başlanan aýdymlary ýerine ýetirýärler. Suratkeşler halkyň ýüregini näle syýasy keşikleri suratlandyrýarlar. Bu ýagdaý medeniyetiň ösmegine däl, onuň piselmegine alyp barýar. Häkimeti öw ýazmak we aýdyp çykmak döredijiligi halkyň sesinden aýrýar we ony diktaturanyň binýadyna öwürýär. Şeýdip sunuwat hakykatyň däl, eýsem wagzyň urwalyna öwürýär. Bu bolsa gorkynyň sistemasyny berkidýär, ynamyň ýerine mejbur boýun bolmagy goýýar. Medeniyet garaşly bolmaly. Sözüň, sadyň, şekiliň we manynyň eýleri hükmüne ýerteki Türkmenistanyň ýüzüni siz döredýärsiňiz. Eger dörediji adam hakykat aýtsa, şol azatyň bir ädimidir. Eger şahir ynsak bardak suwaly orta alyp bilse, ol raýat edermeniniň alamatydyr. Türkmen jemgyýetine häzirki wagtda iň zerurlat intelligensiýadyr. Medeni we tehnik intelligensiýa täze pikirleriň we ösüşiň baýdagyny götürmeli güç bolmaly. Olar häkimetiň hyzmatkär däl, halkyň ýol göýgüçisi bolmaly. Biz açyk pikirler aýtmak üçin, tanqidi, düşünje we medeni gatnaşyklary östürmek üçin şert töretmeli. Türkmenistanyň bir şahsiýetiň kultu däl, zähmetiň, bilimiň we dogruçylygyň kultu bolmaly. Men ähli medeniyet işgärlerini bilýär. Jogapkärçiligiňizi duýun. Siziň aýdymlaryňyz, kitaplaryňyz, suratlaryňyz halkyň ýüzüni döredýär. Wagtlaryň at derece üçin däl, halkyň ýüregi üçin dörediji bol. Hakyky ikrar döwletden däl, taryhdan we halkdan gelýär. Biz watanymyzda medeniyet hudugyny östürmeli. Senzura pikir alşmagy üçin garaşly dörejilik birleşiklerini döretmeli. Şygarlaryň däl, hakyky däp desturlaryň esasyna biz milli sunmat mektebini täzeden dikiltmeli bolar. Türkmenistanyň dünýä medeni giňişlige goşulmak üçin biz halkara medeni alyş çalşlary giňeltmeli. Ýaş lehinler gollamak üçin biz grantlar, dörejilik saparlary, daşa ýurtlarda okumak mümkinçilikleri döretmeli. Hormatlanan artist adyny täzeden ketitlemeli. Ol status syýasy hyzmat üçin däl, sunuwata goşan hakyky goşandy üçin berilmeli. Goý medeniyet häkimetiň sesi däl, ýene de halkyň sesi bolsun. Goý her şahir we aýdymçy özüni azat döreji hökmüne duýsun. Ol gorkynyň däl, ynamyň nişany bolsun. Diňe şonu Türkmenistanyň hakyky ruhy güýji dikeler. Hakyky sunuwat azatlyň ýolu. Diňe azat adam beýik sunuwat döretmäge ukypdylar. Hoştan bolun. Siziň bilen Murat Urwanow, Türkmenistanyň demokratik watan Türkmenistan halk hereketiniň ýolbaşçysy.